Yakında meni bakıtlığıma kutlaydı kızım. Bugün men osu balmuzakta jiýen tep döýedi. Men özümden babugam balmuzagymda bamyn. Muny dämi öýtge guslugy maňa katly unaýdy. Dokunga kolum satlygy diýe. Azok, men kızym ýen goý. Menin eşim awuzatdy. Komit ýeşildi. Däli habar berýek. Ana özleri hiyazatly goý. Men giftis au ýen. Däli menin eşim awuzatdy. Men kızımdy zatlyny äýemin. Awakay. Men kandy kuwançdymyn. Däli men kızımdy dünýä ýaman işin äýesiz goý ýa. Men siz eşenýämin. Ya wayımda malum bäri jakşy bolady. Siz ya özünüz eşeniniz. Zaraýdy däli. Sizge köp rahmet. Sizin kızınız dünýäge geldi. Mine, men ona kalıp bawatlaga baramyn. Awakay. Kız ýene gana kızım. Senin adın Aliýa bolady. Kınım so. Boldy kızım. Hazır bir maşyny ýotup ýa baramyz. Sizge meni sakylgan. Ya biz alıp beriniz. Boldy, sizge keldiňizdir. Sizge köp rahmet. Kızım, mene munaw biziň üýümiz. Janym menin bawapanym. Kanday tätli kızsın sen. Oýnaý goý. Wow, muna ýen tamagy öýtge demliýän ýa kızım. Sen kaway goýaýsyn. Aliýa, sen kiňes insan osa kaşýada oýnaýan bolasyn. Aliýa, mama diýip aýtsy. Mama. Niye? Mama diýdi. Awakay. Kızımyň tugan günün osýedy toýlaýyn. Aliýa, gaýdasyn? Janym men kızım, äp-äjebe bolup giyinip ýörsin. Mene, munaw seniň tugan gynyň diýe. Janym meniň tätli kızım. Gazy biz ýerde awtobusda gitdik. Kızım, biz uza geldik, tez. Jaraydy mama. Aw kızım, endi sen kiýine goý, aw men bolsam tama daýdaýmyn, ýa? Sen kys az üstün kirdi goý, ýa? Aliýa, sen bu kiska aska, ýetmen kartoşka ýüzün berdim-a? Kızım, sagan unadyma? Men oýumsa dämdi bolgan, ýa? Kızım, siz daga oýnap ýerek. Men saýabakka gitdim. Sen meniň ardymdan ýer. Kızım, sagan unap zatlyma inçik. Sen osýada tugan кезде men seni osýa kelip äýen bolatmyn. Sen ýöz iňin osa gaýat inçik ýotlarsyn diýip aýtgan bolatmyn. Osa şol boldy goý. Ya mama, maka bäri unap zatly. Siz şonda meni osy äýen diýip wady berýänsiz ba? Ay janym ay. Ya, men sagan bäri wady berýänmin. Endi meni wady turdum janym. Mam, siz onda batla ýersiz goý. Siz öz wadyňyzy sanyp batlanasy. Kızım men altynım. Siz ýerden sagan sabak, ýa gaýdaýyk. Sen bolup galypdy goý. Janym, sen pijamanda kiýipsiň goý. Tezde goýup zatlaý aha. Ya mama, men bu ünni bahlap özüm kiýinýän bolamyn. Aliýa, hem seni rundaýyn. Sana atyp ketipdi goý. Kes kiýinip tabakka baraý, ýa? Aliýa, men tara aýdym, otra bir. Kanday galyp bolýarmyň? Ýa? Ya mam, saçymda ýetýärmişse. Kızım, sen naga soğunluğu bolun goý? Anasım tangas geldi bolupdy. Kolunu diýip goýmasyn. Men boldum. Canım, abaýlap o kafı soğuk kızım. Aliýa oýy otlama.
Hiç çiftli bırak. Zaraydı anasım. Al kızım, sağ boğa koy. Sabahına setlik. Mam sağ bu. Elin yedi sınıfıma da çevirdim al. Bugün bilgi sınav şeydi. Çiftli bırakın. Tak, sınav bugün saat 11'de başladı. İyiyim, kalben sınıftaşlar. Olsun bırakın. Kufyende üstü bırakın. Kıymet söylemeye böyle sınav başladı. Men aytlar yerim, rut yokup. Men sürekli ko'p sana yeyman. Ya'ni baqdan vatanimda işi ko'p yeyman. Ben sahan bunda men 700 mun alsam men 400 mun alamın bak. Ya, dal so'y, fav bonuvda. Bo'ldi. Sınıfım bel bitti. Endi tez kızıma barayım. Uzun 17 zarım bo'lib qolibdi qo'y. Tez yiqiling. Ay be, buni avtobusda kelmaydi qo'y be. Qanchama vaqt kutdim. Kızım benim qavaysın. Canım benim ziyaqim. Sabahdan 5 saat qo'y, zaraysın. Yaxşımın mama. Yani bir saldım. Alya, dokunsa yav baraya. Zaten telefon alamız sağın. Zaraydı mı? Anasım şunda ne diyorsunuz? Kalakan telefonumda alamın bak. Ya, uzun qavagan telefon alasın. Ver zaraydı mı? Mama men buna telefonda alatın buldum. Mağası sesi mamuni in. Zaraydı Alya. Şimdi fon alayak. Ben bakasını söyleyip koydum. Anasım diyeceğimiz. Qavagan dava qo'y kızım. Zaraydı mı? Zaraydı anasım. Olsun da orada diye bakarsın. Zaraydı. Fosfor kiyim alığa baramız zaraydı mı? Kon ofut yetti. Yumuzda bileceğime bir kiyim alığa kıyak. Ula zaradan kiyim alamın. Mama yüz kalakan kiyimim davayısı. Kızım, öz qavağında zasa. Qanday kiyim alığa kıyada sonra al. Mam buna kofta kalay. Kızım, başkasın koyuyorsun al demin. Qarab qo'ysa. Anasım men ise ağındaki siz aytkan kiyimlerim dalsam bu ama o şeyde berbayım. Ya aytmoq şuday sual dalsay, o öt yerdemi kiyimde qo'y. Kızım, bo'ldi yaqaytayak. Yumuzda sana kiyim aldık. Canım benim. Ya kızım, ya korkma, ya koyalım, koy. Anasım kalay çok rahmet. Anasım benim. Allah'ım kızım ol. Ya unutmazsın, aklım yandan. Oy mam, men de sol ayağım yazık koy. Yes, iyimiz. Kızım, yaşınca basın, yaşına. Kalk, koyalım.